Üçüncü gözden oşamaň, ýagny maňlaýdan oşamaň manysy näme? İki gözümiz dünýäni, ýagny daş toragymyzy görer. Üçüncü gözümiz bolsa ruhy ýagdaýymyzy aňladar. Hinduizmde anza çakra diýilip adlandyrylýan bu üçüncü göz ruhy duýgunyň gapysy diýilip kabul edilýär. Biriniň üçüncü gözünden oşamak, onuň içki duýgusynyň oýanmagyny bilemek manysyna gelýär we ol kişä bolan hormatyny görkezmek diýmekdir. Buddizmde bolsa ustalar öz okuwçylarynyň üçüncü gözünden oşarlar. Munyň manysy bolsa ustalaryň bilýän zatlaryny okuwçylaryna şonuň üstü bilen geçirýändiklerini anýarlar. Käwrazy ýurtlarynda bolsa täze-don bäzekleriň üçüncü gözlerine oşaýarlar. Bu da onu gözden dilden goramak we içki güýçlerini tapmak üçin edilýän bir däpdir. Üçüncü gözden oşamak, diňe bir romantik oşamak däl, giň çuňur manysy bolan bir hereketdir. Men amal indi videomda görüşýänçek, hoş, sag bolun.